Salam hormatly vatandaşlar. Ene bugün 19 aprel 2022 yıl menne Norvegiýada Norveg dostumun çağırışı boýunça şoň öýüne ýa oň daçasyna diňjelýän ýerine bir hepdelen diňjelmäge aýtdym saglyk meselelerini. Men size şu gysgaçyk video süjet bilen näme görkezjek bolýar. Ene Norveç halkynyň ýa Norveç ýa-ni raýatynyň ýa-da garajdanynyň özüm sada bir ussa adamyň ene ýaşaýan öýüm däl daçasy öýü şäherde bir taýda diňe diňjelmäge gelýän ýeri. Seredin ondan şu zatlary biziň döwletimizde näme bar, biziň halkymyzda ýa türkmeniň ustasyny edip ýaşaýar ýa Norwegiň ustasyny ara tapawdyny görürsiniz. Men size biraz görkezjek bolýan seredin ene. Bir onun zalilýän ýeri şu ýüşüp bir çaý nahary ýylýän ýeri. Şu taýyny seret görkezip başlaýar. Men size naharhanadan başlaýyn. Ene şu naharhana ene şu taýda nahar ýerlerinde pliteleri ene hemmes zat modern täze dünýä meselem hemmes zat elektrik bilen şu taýda şu sadece naharhana hemmes zat elektronikada ene diňjal şeri ene bärde nahar ýylýän ýeri o üç oturup ýoldaşlar bilen maşgalatı bilen garaşlar ýa ene esasy panorama seredin men size häzir görkezýän ene şu jaýda nedir bir 10 metrim ýok ana Atlantik okeanyň girilgesi ana ol dağlar görýän ol materik Norwegiýan ýemesi deňde süňsap girýän ýeri ene bärde şol dağlar dowam edýär. Näzeredin nähili gözellik ene bärden şeýle geçýär bir tarapa ene häzir görkezýän onda nira süňsap girýän ana ol daşda görnýär ol ýa mene okeany var ya Atlantika onun aňyrlygyny ýene 3-4 gün ýol ýöre bilsen ene nesip bolsa olya çarynyň oturan döwleti var Amerika var ya ene şolary ýaljak ene bir gysgaçyk reportaj görkezýän idim şu suwuň içen durşuna balyk türlü balyk bar onun mas türlü gerek bolsa ene balyk awlap tutuvermeli ene bir ýerem ýan haýdysym ýaly kuhnyasy zady stalovoy geçmiş taýda ýoldaşlarla oturup çaý nahar ýýäler. Ene deňeşdirmek üçin 4,5 milyon ilatly Norwegiýa ene bir sada garajdanynyň daçasy şu diňjelýän ýeri. 2 etaż ödüm. Men 2-nji etaja çykyp bermän, o taýda 3-4 san ýatak jaý bar. Birinji etażda saunasy var, garajy var, aşakda podwal. Gara durmuş üçin näme gerek bolsa bardy. Ödüm kredit görmüş 4,5 milyonlyk ýemede Norwegiýada. Gelecekki neselleriň hasabyny dip diňe nebitden, bularda diňe nebit baýlygy bar, bir balyk baýlygy bar. Şu diňe nebitden ýygnap goýun emesi ýygynmasy ýa maýasy 1 trillion dollardan geçýär. Hasaplap gör, 1 trillion dollar. Ene şo gelecekki nesellere aýrylyp goýulan maýa pul. Eger birden şolar kösense ýa gerek bolsa ýa ullanmakçy bolsa, şolar ullansyn diýip goýulan. Ene özlerim ene goşa dyrnak içinde şo gelecekki neseller üçin ýaşap beren ene garyp halkyň ene biriniň öýüne biz. Garyp diýenim şol ýa goşa dyrnak üçin. Täp Norwegiýa dünýäde iň baý döwletleriň hatarına girýär. Ömrü ýaş uzaklygy boýunça da iň uzak ýaşly milletleriň birine girýär. 82 ýaş orta hadapdan birarda ýaşy. Ene hem şunu ýaşamalylar. Ene gaty arkaýyn, günnelik iş durmuş. Hiç stres ýok, alada ýok, erteki gün alada etmeler, ýa çöreň alada etmeler. Özden 4,5 milyon ilat. Türkmenistanyň bilen deňeşer diýmeler. Ýöne bularda diňe nebit bilen balyk bar. Bizde olsa ýene de şuňdaşyndan gazy var, paktas diýe nämesi diýe yer asty ýersi gazy bolýan magdalyň sany sajagy ýok, olar bir 20 türlü var. Ýöne näme şunu biziň halkymyzyň 60 göterimi ne ýurdun daşyna sergezan bolup
Ine deňeşdirmek üçin vatandaşlar, men size şu zatlar ýörüýte bir gysgaç reportaj hukmyny ýetireýin diýdim. Ine seredin. Ondan diýýäňiz näme üçin size gerekmi diňdi baýdyňyzda? Ýok, maňa gerek gäl. Ben size gerek zatlar üçin şu zatlary görüp janyň ýany näme üçin biziň halkymyz ömrüni köýdürmeli? Näme üçin biziň halkymyz sergezan bolup ýaşamaly? Näme üçin diňe sol haram tohum islenirse dünýäni ters aýlanyp ber, emma halkymyz sergezan bolup ýaşap ber. Näme üçin diýilen soralar ýaşadanak. Sadece Norvegiň demir ustasy diýen, agaç ustasy diýen, ýöne ustam öýüşi. Öýüm däl, daçasy, öýümünden beter. Bedelen 4-5 kwartira, komnatly kwartirasy bar, welayet merkezinde. Şeýdip ýaşaýar. Näme üçin türkmen ýaşamalylar? Şo soraw meni ýakkamda. Näme üçin men halkym ýaşamalylar? Näme üçin biz bireň öýüne gelip şular ýaly saçagyň başynda oturup diňe mesaby gurrun etmeliler, bir gülüp oýnaşyp ýaşamalylar. Näme üçin günne bar aladamyz nerden pul tapmaly, nerden nan tapmaly? Düşäňmi? Mene şonu aýdaýyn watandaşlar. Bolýar. Bu gözellikde beýdip siziň özüňem nerwim ýakyp oturman ýöne men size bazady görkezeýin diýdim. Bu aranda enneki duşuklara çelli vatandaşlar sağ oturun, hemmeňiziň öýüňize saglyk.